Salam ýaly hormatly adamlar. Garaşdan wagty tarap ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şogun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjesini işe girdirmek dawraty geçirildi. Hormatly prezidentimiz Sanul Gomarkaly ýurdumyzyň energiýa halkasyny döretmek boýunça ägir tuly tassamanyň ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjesini işe girdirmek dawratyna gatnaşdy. Hormatly adamlar, gadar elektrik energetikasy podunyň rehmetler işgärleri. Biz şu muhaddes garaşdyrmagyň şany 30 ýyllyk bayramyň ýani ýene de bir taryhy wakaňyň şahydy bolýar. Ýurdumyzda halkalyň energiýa ulgamyny döretmek taslamagyň birinji tapry bolan ahal Balkan täze elektrik geçirji ulgamyny dawrary ýagdaýda işe girdi. Bir şartlıklı vaka bilen meňiň ähliňizem mehran halkymy tüýsürekden gutlaýar. Edi vatandaşlar, bir kara dowlatyň bagtyalyk döwründe biz elektrik energetikasy poduny ösürmäge ol üns berýär. Ýurdumyň içerki sarp edijilerini elektrik energiýasy bilen aktywalan büyükdünsiz üçin etmek. Onuň hem ödümizden artýan bölüm daşara minutlara da iyi vermek. Eksport edilýän hem uğurlaryny köpeltmek goýşan ol işler durmuşy geçirýär. Türkmenistanyň elektrik energetikasy poduny ösürmäň 2013-2020 ýyllar üçin konsepsiýasynyň üstünlükli amala aşyrmagy podun durmuşyna mühim waka boldy. Hem şi resmenname alaklykda ahal lewap we Marol aýtlarynda 8 sany döwre wap we gaz turbinleri elektrik stansiýasy urulyp ulanmagy berildi. Häzirki döwürde bir elektrik stansiýalary netijeli işlep ekologik taýdan arasda energiýa öňürýär. Şeýletten energiýa üçinçiligiň hem aktywaly bolmagy. Täze iş hem orunlaryň hem döredilmegine mümkinçilik berýär. Hormatly adamlar, soňky döwürde podukda geçirilen işleriň netijesinde ýurdumyzyň sarp edijileriniň hem elektrik energiýasyna bolan isteklerini kanaatlandyrmaga şert derejeden aktywaly energetika kuwatlygy döredilýär. Bir kuwatlyklary Olayatların arasında paylamak. Energiýa ulgamynyň gadaly işlemini üçin etmek maksady bilen ýurdumyzda halkalan energiýa ulgamyny döretmek wuzipasini öňde goýduk. Häzirki wagtda Aşgabat, Mary, Lewap, Adaşow hem aralygynda elektrik geçirjileri hereket edip olary bir sebäplerin energiýa ulgamlaryny özara birleşdirýär. Aşgabatyn Günwatar Demirgazy tarap ahal Balkan we Balkan daşow uğurlary boýunça halkalyň energiýa ulgamynyň taslamasyny amala aşyrmagy bolsa Türkmenistanyň bir bütüwi energiýa ulgamyny döretmäge mümkinçilik berýär. Hem şu maksatdan oralyp ýurdumyzda halkalyň energiýa ulgamynyň gurulşyna girişildi. Ama birinji tapyrynda ahal Balkan uğuru boýunça ýokary voltly täze elektrik geçirjesini gurmak meýilleşdirildi. Şoň bolsa Türkmen gurulşçylary şeýle ule taslamanyň birinji tapyryny üstünlükli durmuşa geçirdiler. Bu bolsa bize diýsen hem oňlar ýa. Halkalyň energiýa ulgamynyň ahal Balkan bölüň işe girmek bilen ýurdumyzyň iki sebäpden arasynda elektrik energiýasynyň özara akymy kadalaşdyrylar. Energiýa terişleriniň ätýasy mümkinçilikleri döredilip, sarp edijileriň elektrik üçinçiligiň aktywaly bolmagy gazandylar. Nesip boldy. Biz geljekde bir taslamanyň Balkan daşow bölüňini hem gurulşy gurulma işlerini dowam edip,
enerji ulgamyny bir bütügi hem halka birleştirmek işini tamamlar. Şeýlelikde her hili huwa şetlerine hem ýurdumyň ähli sebitlerini elektrik energiýasy bilen agtywaly büyükdönsiz üpçün eder. Puýdoň hem geljek üçin meýlamalarına Aşgabat Mary aralaryna hereket edýän elektrik geçirjisini döwre apastyrmak hem göz öňünde tutulýar. Meni türkmen energetiklaryň bir mühim wezipany durmuşa geçirmekde. Okyp hem başarmyklarny gaýrman il ýurt bähiyeti taslamaları üstünlükle hem amal aşyrjakdan da bir ananyar. Hormatly adamlar, izleyip vatandaşlar. Ýa-da men ýurdumyň halkalayyn energiýa ulgamyna ahal we Balkan welaýatlaryny biriktirmäge ak pata berýär. Berqarar üretimiň bagtyarlyk döwrüne, hormat prezidentimizden parasatly başda durmagyna ýurdumyzyň fark edijilerini elektrik energiýasy bilen ygtybarly we bökdönüşsiz üpçün etmek üçin Türkmenistanyň elektrik energetikasy puýdugyny ösdürmegiň 2013-2020 ýyllar üçin konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň ahal, Lewap we Mary welaýatlaryna 7 ýyldan gowrak döwrüň içinde 8 sany kuwatly gaz turbinaly elektrik stansiýalary gurulyp ulanşa girdildi. Şunun netijesinde öňden hereket edýän elektrik stansiýalary bilen birlikde ýurdumyzyň energiýa ulgamyna jemi 12 sany elektrik stansiýasy hereket edýär. Bar bolan energetika kuwatlyklarymy ýurdumyzyň sebitleriniň arasyna sarp edilişine görä paýlamak, Türkmen energiýa ulgamynyň ahal, Balkan daşogy we ahal Mary ýary dürli böleklerini özara birleşdirmek we ätýaşdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 31-nji ýanwarynaky 1619-njy we 2021-nji ýylyň 22-nji ýanwarynaky 2087-nji kararlaryna laýyklykda ýurdumyzda halkalayyn energiýa ulgamy döretmegiň taslamasyny durmuşa geçirmek üçin daşary ýurtly hyzmatdaşymyz bolan Aziýa Ötüş Bankynyň uzak möhletdeýin garp ferişteleriniň hasabyna zerur bolan enjamlar, materiallar we awtotechnikalar satyn alyndy. Ýurdumyzda halkalayyn energiýa ulgamy döretmegiň taslamasynyň şäklerinde ahal Balkan daşogy we ahal Mary gurulary boýunça ýokary voltly asma elektrik geçirjileri we patstansiýalar toplamy gurular. Ýurdumyzda halkalayyn energiýa ulgamy döretmegiň taslamasyny durmuşa geçirmegiň şäklerinde ahal Balkan ugry boýunça ýokary voltly täze asma elektrik geçirjisiniň guruluşyna başlanyrly. Taslamanyň şu böleginiň maksady ahal we Balkan welaýatlarynyň energiýa ulgamlaryny ýokary voltly asma elektrik geçirjileri arkaly birleşdirmekden ibaratdyr. Bu taslama hormatly prezidentimizin ýadawsyz aradalary we berýän ýardamlar netijesinde Türkmenistanyň energetika ministrliginiň energiýa guruluşçylarynyň gaýratly zähmet çekmegi bilen ulanşa girdilmäge taýýar edildi. Ýurdumyzyň elektrik energetika puýdugynyň maddi enjamaýyn benýazynyň potulanmagy ugrunda ýadawsyz aradalar edýän hormatly prezidentimizden jany sag, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwitli tutumlary hemişe rawaj alsyn. Assalamu alaykum çuňur hormatlaryň Türkmenistanyň prezidenti. Hormatly prezidentimiz, men Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Derwede döwlet elektrik stansiýasynyň hünärmeni Bedirgen Çariýew. Arkada prezidentimiz, şu dawaraly pursatda ýürek boýsanjymyzy paýlaşmak üçin size ýüzlenmäne ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Başasyna. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe sizin ýadawsyz aladalaryňyz bilen içerki sap edijilerimiziň elektrik üçünçüliginiň ygtybarlygyny ýokarlandyrmak, energiýa ulgamynyň gadaly işlemegini gazanmak üçin ýurdumyzda halkalayyn energiýa ulgamyny döretmegiň ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjileriniň
taslamasyna gatnaşdym. Bu taslama Ahal Balkan daşagy we ahal mary ugurlary boýunça halkalayın enerji ulgamyny döretmegiň ilkinji tapgyrydyr. Onu durmuşa geçirmek üçin Türkmenistanyň Energetika Ministerliginiň ähli edara kärhanalary, şeýle hem yerli hususy kärhanalar gatnaşdy. Şu dawaraly pursatda bu il ýurt bähwitli taslamanyň amala aşyrylmagy üçin ähli derur şertleri döredilmeli we ahal Balkan ýokary voltly asma elektrik geçirjisiniň işe giýirdilmegine akpata bereniňiz üçin ähli energetiklaryň adyndan size köp sag bolsun aýtmagy, ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Il ýurt bähwitli alyp barýan ähli işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Assalamu alaikum. Cumhur hormatlayan Türkmenistan'ın prezidenti. Hormatly prezidentimiz, men Awada Döwlet Elektrik Stansiýasynyň hünärmeni Mehmet Kılıç Ataberdi. Mertebesi bilen prezidentimiz. Ahal Balkan ýokary ultly täze asma elektrik geçirjisini işe girmekle münasibetli Balkan welaýatynyň energetikalyň adyndan şahatlygymyzy beýan etmek üçin size ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Aýdyr. Şu gün elektrik energetik budugynyň taryhynda möhüm bir wakanyň şahyady bolýar. Hormatly prezidentimiz, siziň ýadyrsy aradaryňyz we berýän ýardamlaryňyz bilen durmuşa girilýän ýurtymyzda halkalayyn ulgamy döretmek taslamasynyň birinji tapgyry bolan Ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjisini işe girmeklikde başlanan dawara gatnaşýar. Bu täze asma elektrik geçirjisi arkaly welaýetimiziň çäklerinde bolan elektrik energiýasini biziň hyzmat etýän şäherimiz bolan Türkmenmaş şäheriniň siziň joglar paýgatyňyzdan döre oz milli taýyatçylyk dowlagynyň we welaýetimiziň tenagat kärhanalarynyň elektrik edijileriň ygtybaryny ýokarlandyrar. Bu il ýurt bähwitli halkara ähmetli taslamany durmuşa geçirmeklikde welaýetimiň ähli enerji uruş kärhanalarynyň hünärmenleri birlikde gatnaşdylar. Şular ýaly ähmet taslamany naşandyklary hünärmenleriň ählisi diýen buýsanýarlar. Taslamany durmuşa geçirmeklikde zerur bolan döwrewap tehnikalar satyn alyp bereniňiz üçin hormatly prezidentimiz we alkyş edýärler. Şuňa hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti şu dawra pursatlarda öýemiz bardy edýän ýa-da aladalaryňyz we Ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjisiniň işe girmekli bilen akpata üçin sizden ähli energetiklaryň adyndan ullukhan sawgasyny aýtmagy hem-de siziň janyňyz sag alyp barýan işiňiz hemişe rowaj almagy arzu etmäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly adamlar. Näme şu dawaraly pursatda men size hem mehriban halkymy ýurdumyzda halkalayyn energiýa ulgamyny döretmek birinji tapry bolan Ahal Balkan täze elektrik geçirjisiniň işe girme bilen ýemlerýärde keme tüýsürekden gutlaýar. Siz ýer ýeriňizde berk jan saglygy maşgalawadançylygy garaşy bir tarap döwletimiziň energetika siýasatyny üstünlikli durmuşa geçirme ugruna alyp barýan işleriňizde ulu üstünlikleri arzu edýär. Sag ol. Soňra hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary dowlat ýerleşisi Siýanaçyny kabul etdi. Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dowlat ýerleşisi duşmagy wagtap kabul edenik üçin hoşarlyk bildirip Xitay Halk Respublikasynyň başlygynyň meherli salamny hem-de tutuş türkmen halkyna iýeren iň öňet arzuwlaryny ýetirdi. Ol Xitayň hökümetiniň dünýä ykdysadyýet üçin häzirki çalışmaly döwürde durmuşyk ykdysat taýdan öz üçin durnukly depkinlerini saklayan, döwrüň wajyp meselelerini çözmäge täsir çemeleşmeler görkezýän Türkmenistan bilen ähli tarap bilen gatnaşyklary pugtalanyrmaga aýratyn ähmiýet berýänini belledi.
Hormat prezidentime de mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, dostlukly ýurdun ýokary derejeli ýol başlaryny we halkyna bagtýarlyk hemde awadançyk baradaky tüýs ýürekden arzuwlaryny aýdyp, Türkmenistanyň Aziýa ýoşun manifestiniň döwletleri Kazakstanyna tewit meçörnäki mühim taslamlary amala aşyrmakda strategik hyzmatdaş bolup çykjy diýen Hytaý bilen diýip bolan dostlukly öýdary hormat goýmak gatnaşyklaryny berkitmäge aýratyn gyzyklanma bildirýänini bellädi. Duşun başına hormatly prezidentimizin we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň arasynda şu ýylyň maý aýyna geçirilen telefon arkaly söhbetleşige üns çekildi. Şonu iki ýurdun liderleri soňky ýyllarda döwletara gatnaşyklarynyň ýokary derejesiniň gazanlandygyny kanagatlanma bilen belläp, üstünlikli hyzmatdaşlygyň baý tejribesini we bar bolan ägir tuly kuwaty nazara almak bilen Türkmenistanyň hemde Hytaýyň tiýatry diplomatik, tüwda ykdysady we medan ansanperwer ulgamlarda netijeli gatnaşyklary ösdürmäge gyzyklanma bildirýänliklerini aýtdylar. Duşukda hormatly prezidentime de dostlukly ýurdun dowlat tiýarly wekiline Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e ýoldaýan hatyny gowşurdy. Şol hatda milli liderimiz strategiýa täze bolan Türkmen-Hytaý gatnaşyklarynyň häzirki wagtda dürli ugurlarda üýtürilýänini hemde täze mazmun bilen baýlaşýanyny bellädi. Duşun barşyna hormatly prezidentimiz Hytaýda geçirilen Birleşen Milletler Romasynyň durnukly uluglugy boýunça ikinji ähli maslahatynyň ähmetini bellädi we onuň netijeleriniň ähli meçörde uluglugymyň gösterilmegine Birleşen Milletler Romasynyň 2030-njy ýyla çeninde üçin durnukly ösüş wagatda gün tertibiniň maksatlaryna getmäge ýardam berjekdigini anan bildirdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Romasynyň durnukly uluglugy boýunça 2016-njy ýylda Aşgabatda geçirilen birinji ähli maslahatyna bu maslahatyň binýadynyň goýulanyny bellädi. Umumy pikire görä häzir Pekin hemde Aşgabat döwletara gatnaşyklarynyň has oňoýly ýörelgesini işläp taýýarladylar. Şol ýörelge taraplaryň her biriniň milli bähwitlerini we beýik güpek ýolda urunanmäri dostlukly hemde ýokary derejede anaşmak gatnaşyklaryny baglanşdyran Türkmen we Hytaý halklarynyň öýe bolşylygyny nazarda tutup, ýöňde durýan wezipeleriň ýakynlygyny utgaşdyrmaga mümkinçilik berýär. Bellenşýäli häzirki döwürde beýik güpek ýoly hil taýdan döwrewap derejede täzen dikildilýär. İki ýurdun milli ykdysadyetleriniň mühim ugurlaryna, Kazakstanyna ulug aragatnaşyk toplamyna, energetika, dokma, himiýa pugdaklaryna, azyk senagatyna, oý senagat toplamyna, saglyk goraýşda, maglumat, ýokary tehnologiýalar ulgamlaryna hemde tagallalaryň birleşdirilmeginiň geljegi has uly görnýän beýleki bir näçe ugurlarda birlikdäki işleri dowam etmäge gyzyklanmalar beýan edildi. Ilçi bütün dünýäden mümkinçilik uly maýadarlaryň we kompaniýalaryň ýyl-ýyldan barha köp sanatyny özüne çekýän geljek uly türkmen badaryna iýilýän orny pogtalandyrmaga Hytaýly işgörlerin uly gyzyklanma bildirýänini belläp, bu orada berýän gollaglar üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Şonuň bilen baglykda hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Hytaý hökümetary komitetiniň işine hemde netijeli hyzmatdaşlygyň pogtalandyrylmagyna we giňeldilmegine ýardam berýän iki taraplaryň işgörlük maslahatlaryna uly orun berilýär. Ansanperwer ulgam gatnaşyklaryň ileri tutulýan ugurlarynyň hataryny görkezildi. Diplomat Türkmen-Hytaý hyzmatdaşlygy barada meselelere uly üns berýän üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, iki ýurdun we olaryň dostlukly halklarynyň arasynda ýola goýulan hoşnýetli gatnaşyklary mundan meýlekde pogtalandyrmakda öýe tarapyndan ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdygyna inanyrdy. Duşukdan soň Hytaý Halk Respublikasynyň adatdan daşary we dowluk tiýarly elçisi habarçylarymyza şeýle gurun berdi. Hormatly prezidente wagtyp kabul edeni üçin hoşallygymy bildirdim. Duşun barşynda hormatly prezident ulug we hyzmatdaşlyk barada başlangyçlary öňsürdi. Bilşiňiz ýaly ýakynna Pekin şäherine durnukly uluglugy boýunça ikinji ähli maslahaty geçirildi. Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň çakylygy boýunça Türkmenistanyň hormatly prezidenti maslahatyň açylşyna gatnaşdy we onu çykyş etdi. Mundan başga da açylşa Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary we beýleki döwlet başçylary gatnaşdylar. Açylşda bütün dünýäden 171 san döwletiň ulgan ministrleri dürli gepleşikler geçirdiler. Maslahat üstünlükli geçirildi we Pekin beýannamasy bütün dünýä jar edildi. Esasy bellemeli zat Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň paratatly başçylygyny Türkmenistan diňe ýurdun içindäki uluglugyny taryhy ösüş gadanman, eýsem sebitiň we bütün dünýäniň uluglugyna hyzmatdaşlygyň ilerlemegine uly goşant goşýar. Birleşen Milletler Romasynyň durnukly uluglugy boýunça birinji ähli maslahaty Türkmenistan tarapyndan geçirildi. Hormatly prezident maslahatyň açylşyna eden çykyşynda Türkmenistanyň geljekde de bütün dünýä ulug hyzmatdaşlygyny işiň ilerletjekdigini we 2022-nji ýylyň aprel aýyna Aşgabatda deňde çykalgasy bolmadyk üsüp gelýän ýurtlaryň ministrleriniň halkara maslahatynyň geçiriljekdigini bellädi.
Büyü maslahatın üstünlükli geçirilecekdigini ve Türkmenistanyň bütün dünýä uly ulgamyna hyzmatdaşlygy ilerletmekde täze we hasy uly goşunt goşokdygyny anan ýaz. Ýene-de bir bellemeli zat, Hataýyň hökümeti Türkmenistanyň uly ulgamynyň ösüşini işen bolýar. Türkmen tarapynyň uly ulgamyna kalyp barýan ägli hyzmatdaşlygy bütün dünýäniň durnukly uly ulgamynyň ösüşine goşunt goşar diýip arzu edýän. Sag bolun. 愿共同为全球可持续交通发展做出贡献。谢谢大家。 Ene ursa hormatly prezidentimizin adyna gelen gutlaw bilen tanşedýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň al Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow. Siziň al Hedratiňiz Türkmenistanyň şany garaşdyrlyk güni münasibetli Sierra Leone Respublikasynyň hökümetiniň we halkynyň adyndan kimim hut öz adymdan siziň al Hedratiňiz we siziň üstüňiz bilen Türkmenistanyň hökümetine kimim halkyna eň mehirli gutlawlarymy beýan edýän. Şu şadlykly pursatda size berkjan saglyk, bagtyarlyk kimim Türkmenistanyň hökümetine we halkyna rowaşlyk barada eň gowy arzuwlarymy ýollaýan. Siziň al Hedratiňiz size tüýsürekden hormat goýanyň barada inanyrmalarmy kabul etmeňizi haýyş edýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Julius Maada Bio Sierra Leone Respublikasynyň prezidenti. Şoň Balkan vilayet merkezi Balkanava şäherine vilayet döwlet ätiýaşlanyş guramasynyň täze idara binasynyň açylyş dawrasy uly ruhlentligi beslendi. Balkan vilayet döwlet ätiýaşlanyş guramasynyň täze idara jaýynyň açylyş dawrasyna çykyş edenler täze bina şäher guruluşynyň hemde häzirki zaman binagerliginiň iň öňdewarjy talaplaryna laýyk gelýänini buýsanç bilen bellädiler. Çykyşlardan ýaly ýaly arkada prezidentimiz halkymyzyň münasip ýaşaýyş durmuşyny öpçün etmekde taýsy tagallalar edýär. Bu durmuş hakykaty berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny barha giň germe eýe bolýan medeni durmuş maksatly binalan depginli dowam edýän guruluşyklaryny özüniň aýdyn beýanyny tapýar. Gahrman arkadağımızın ulu aladalaryny etijetine garaşsyz hemişelik betarap diýärmiz berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunun geçen şöhratly ýyllar içinde siýasatda, ykdysadyýetde, meden durmuş ulgamlaryna ägir dolu ösüşleri eýe bolýar. Ýurtymyzyň döwlet ätiýaşlanyş guramasym edip watanymyzyň ösüşlerine gönnün we dahilli bolmak başarýan guramalaryň biri hökmüne tanadýar. Bu guramanyň durmuşa geçirýän möhüm işlerini milli liderimiziň bulgama degişli ýürüte tasdiklan maksatnamasy, şonuň ýalam kabul eden tarih kararlarda resmi namalary önamli ýol ýörülge urilýar. Geçen ýylyň dowamyny ätiýaşlanyşyň has kämil dünýä ulumlaryna laýyk gelýän täze görnüşleri işlenilip düzüldi. Türkmenistanyň döwlet ätiýaşlanyş guramasy we onuň ýerlerdäki düzümleri, ähli amatlyklar bolan idara binalary, has kämil enjamlardyr tilsimatlar bilen ýygyderli üpçün edilýär. Balkan vilayet döwlet ätiýaşlanyş guramasynyň dawraly ýagdaýda açylyp ulanşa berilen täze idara binasam ýokary talaplara dol laýyk gelýän bilen tapawutlanýar. Bu gözel imaraty vilayet döwlet ätiýaşlanyş guramasynyň öz serişdeleriniň hasabyna Altyn Ganat hususy kerhanasynyň guruluşçylary bina etdiler. İdara binasynyň iş otoglarynyň ählisi häzirki zaman dünýäsiniň kämil kompýuter enjamlary, tilsimatlary bilen üpçün edildi. Elektrik üpçünçilігінің, ýeladaş tuğuduş ulgamlarynyň öz başdak bolmagy guraman hunermenleriniň öz işlerini bökdönçde we netijeli alyp barmaklaryna oňyn täsirini ýetirer. Täze imaratyň açylyş dawrasyna çykyş edenler Mehriban arkadağımyzyň Türkmenistanyny ätiýaşlanyş ulgamynda alınıp barlayan işlere dünýä hil ulumlarynyň derejesini götermekde edýän uly tagallalaryna alkyş sözlerini aýtdylar. Täze imarata aýlanyp görenler bu ýerde döwrüň ösen talaplaryna laýyk iş alyp barmak üçin ähli mümkinçilikleriň döredilendigine açykdan aýdyn göz ýetirdiler. Ajaýyp imaraty bina etmäge gatnaşan guruluşçylary hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar goşuldy. Balkan vilayetiniň sunugy ustatlarynyň ýerine ýetirmeklerini ýanglanan döwre we aýdym saatlar, şowkunly tanslar bu ýere ýygnanan mereke şatlyk paýlady. Döwre we aýdym saatlarda berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny arkada prezidentimiziň döwlet adam düşündirdiýän baş taglimatynyň köp taraplaýyn üstünlikleri edip watanymyzy hemde eşletli durmuşymyzy wasp edildi. Häzir Türkmen topragynyň ähli künjeklerini germe boýunça deňsiz taýsy durmuş düzümli deshalar gurmak dowam edýär. Şolar Türkmenistanyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak üçin ähli şertleri döretmäge gönükdirlenir. Türkmenistanyň döwlet ätiýaşlanyş guramasynyň vilayet bölüminiň täze binasy şeýle deshalan hatarına degişli.
ol ulu we köp taraply işleri amala aşyrýar. Onuň esasy maksady şahsy we idara görnüşli taraplaryň bähwitlerini goramagyň netijeli guralyny döretmekden hemde bolganda döwlet düzgünleşdiriş usullaryny kämilleşdirmekden ibaret. Durmuştaýdan ätiýaçlanyrmagyň adamlaryň durmuşynyň ölçeglerini kesgitleýän ugurlaryň biredini bellemek gerek. Bolgamyň özgertilmegine ýordamy dünýäniň umumy ykdysady ösüşiniň ýagdaýyny gözeňde tutýar. Şonuň netijesinde Türkmenistanyň öňden gelýän hemde täze hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary täze derejä çykarmak üçin täze mümkinçilikler açylýar. Döwlet ätiýaçlanyş guramasynyň täze dolandyrys binasy bilen tanışlygyň dowamyny bu ýere ýygnananlar işlemek üçin döredilen şertlere ýokary baha berdiler. Birinji gatda hunermenliň döwrewap enjamlar bilen öpçün edilen iş otaglary, ikinji gatda giň maslahatlar zaly bar. Täze bilen ýanaşyk ýerler awadanlaşdyrylyp, dürli bağ nahalary ekilip, bagy bosanlyk döredildi. Dabara gatnaşyjylar wilayatlerde adamlaryň awadançylygynyň möhüm uruq ýokmuny, häzirki zaman durmuş ykdysady düzümden döredilmegine ýordamyzy ägirt uly ünserilýän üçin gahrman arkadamyza hoşallyk bildirdiler. Döreçilik toparlarynyň çykyşlary bayramçylyk ruhuny döretdi. Olar joşgun aýdym sada çykyşlary bilen mehriban arkadamyzyň ýol başlygyna parahatçylygyň we waşlygyň belentligine tarap önamly barýan edid watanymyzyň mukaddes garaşsyzlyk döwrüni wasp etdiler. Marif vilayatynyň gallaçylary geljek ýylyň hasyly üçin vilayatyň toprak hemem howa şertlerini buğdoýyň ýokary hasyl berýän kesellere durnukly bir näçe görüşlerini ekip, şondan buğdoýyň bol hasylyny almaklygy maksat edilýärler. Häzir günlerde vilayatyň gallaçylary maýsalap meýdanlara bedek berýän agykinlere agrotehnikanyň talaplaryna dolu laýyk ýydyk edýärler. Marulaýatynyň edermen bawadaýhanlary gahrman arkadamyzyň ekrançylykda tokumçylyk işini gowlandyrmak, alman gazananlaryny öňümçilige puta ornaşdyrmak baradaky tawsyryklardyr görkezmelerini durmuşa geçirmekde, toton ýerli dähme çekmek bilen toprakdan bol hasyl almagyň baý tejribesini topladylar. Büyülük galekşinne daýhanlaryň buğdoý tohumlary, kämil tehnologiýaly ekiş tehnikalary, ekici gurallary bilen öz wagtyna ýeterlik meçberde üpçün edilip durulmagyň netijesinde ekin meýdanlaryna aýkinlere agrotehnikanyň talaplaryna laýyk ýydyk edilip, buğdoý maýsalary gadaly üstürip ýetişdirilýär. Häzir gallekilen ýerlerde meýdanlara bedeg berip oturan aýkinler gallasa daýhanlaryň şu günlerki çekýän asaly zähmetleriniň ýerine düşýänligine gübä geçýär. Vilayatyň gallaçy bawadaýhanlary buğdoý ekilen meýdanlardan bitkinlik hem bereketli buğdoý hasylyny öňlenmek ugruna tutan ýerli gaýratly zähmet çekýärler. Häzirki günlerde vilayatyň ähli etraplarynyň ekin meýdanlaryna maýsalap oturan aýkinler hakyky daýhan ihlas aladasy bilen gurşalyp alynýar. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watanyna joşguny dähme çekýän ekrançylar her günlerde aýkinlere haşalotlara garşy görüşmek, mineral dökünleri bilen iýmitlendirmek işlerini giň gerimde alyp barýarlar. Bu möhüm agrotehnika çäýerleri geçirmekde Mary vilayat owu hojalyk öňümçilik birleşiginiň etraplardaky tehnika hyzmat edici karhanalarynyň kuwatly hemde ýokary öňürjilikli tehnikalary, gurallary giňden ulanylýar. Bu möhüm işlerde hormatlar kadamynyň daşary döwletlerden alyp berýän innowasion tehnologiýaly kuwatly traktorlarynyň güýjünden netijeli peýdalanylýar. Bu kuwatly tehnikalaryň kömegi arkaly maýsalap oturan buğdoýlar mineral hemde organik dökünler bilen iýmitlendirilip, haşalotlaryň garşysyna göres şäherleriniň talabalary geçirilmegi netijesinde ýaşajyk maýsalar gadaly boýalýar. Aýkinlere ýydyk etmek işleri vilayatyň aýry-aýry etraplarynyň daýhan birleşikleriniň, daýhan hojalyklarynyň ekrançylyk meýdanlaryna hassa talabalary guralypdyr. Vilayatyň aýkinli meýdanlaryna her günlerde geçirilýän iş çäherleri büýük aýkinleriň göwnüze gyşlamagyna, şeýle-de geljek ýylda her hektardan buğdoýyň bol bitkinlik hasylynyň öňlenmegine mümkinçilik berer. Yerden durnukly, ýokary hasyl almaga döredip berýän giň mümkinçilikler üçin vilayatyň gallaçy daýhanlary hormatlar kadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň döwlet hünäri bilim edareleri hakynda düzgünnamalaryň tasdiklanmagyna bagyşlanyp hoşallyk maslahaty geçirildi. İşçi heyeti beslenen maslahaty degişli ugurda netijeli işler amala aşyrylýanyny äşkär etdi. Döwlet hünär bilim edareleriniň işini düzgünleşdirmek hemde hünär biliminiň ýokary hilini öpçün etmek maksady bilen şeýle-de bilim hakyny Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda döwlet hünär bilimi edareleri hakyndaky düzgünnamalary tasdiklamak baradaky 2487-nji karar esasyna döwlet hünär tehnika bilim edareleri hakynda
döwlet orta hünär bilimi idaralary hakyna, döwlet ýokary hünär bilimi idaralary hakyna düzgünnamalaryň tasdiklanmagyna başlan geçirilen hoşallyk maksady uly ruhlentligi beslenip, hoşallyk maksadyny nakyt çykyşlarda bu möhüm resminamalaryň kabul edilmegi, belent mertebeli prezidentimizin parasatly başçylygyny ýurdumyzyň bilim ulgamyny dünýä ölümlerine laýyklykda kämilleşdirilýändigini alamatlandyrýan wakalar dygy buýsunçly sözler bilen bellenilip, hoşallyk maksadyna gatnaşjylar hormatly prezidentimize ýüzlenmek kabul edip, ýurdumyzyň bilim ulgamyny kämilleşdirmek babadyky alyp barýan döwlet siýasatiniň hemişe rowaj bolmagyny arzu etdiler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şuň 23-nji oktýabrda saat 20-den 24-nji oktýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan Hawa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanşylyň. Balqan vilayetini ötkäpdirän bulutly hawa bolup Demrad günatardan teýlesi kuntu 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 6-11 gradus gündüzüne 16-21 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäpdirän bulutly hawa bolup Demrad günatardan teýlesi kuntu 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 3-8 gradus gündüzüne 17-22 gradus maýly bolar. Mary vilayetine atken bulutly hawa bolup gündüzden teýlesi kuntu 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 1-6 gradus gündüzüne 17-22 gradus maýly bolar. Lewap vilayetine atken bulutly hawa bolup Demrad gündüzden teýlesi kuntu 7-12 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 0-5 gradus gündüzüne 18-23 gradus maýly bolar. Daşy vilayetine atken bulutly hawa bolup gündüzden teýlesi kuntu 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 1-6 gradus gündüzüne 16-21 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda atken bulutly hawa bolup Demrad günatardan teýlesi kuntu 7-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 5-7 gradus gündüzüne 17-19 gradus maýly bolar. Ýurdumyzyň oktýabr aýynyň 24-nde magnit hadisasynyň goşok täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlary göz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna aýklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip bileýjek oňuýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bulary berk berjaýsaňyz ýylyň islenik paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlar ötüşlere beslenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.